Bir ayak yolsunca gidipdir dehrete. Bu biri düyesini bu defter görse düyesi yok. Näme Peygamberimiz gaýymly diýende gaýymlamanlarda. Ay batda görüntüde ýürekçe bolyp öz ýandan özi zereňligine dayanıptır da. فأما الذي ذهب لحاجته فإنه خلق على مذهبه. Dehretine baryan adam ola boğulupdur. Ya arxawjyn bolupdur, ya ýeliň içinde bir zat barmyşdyr, kulası boğulup, nefesi gelmäni gırgır edip yıkılıptır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a haber verdirler. Men aytmadım mı hiç kim turmasın deyipdir. Turjak bolsa yoldaşı bilen gitmeli deyip aytmadım mı deyipdir. Näme deyip ýeköýdi gitdiýär deyipdir. Açyk kelmekçi elan edillik deyipdir. Bilinmeýän zat etmişi deyipdir. Öz dinimizden çürüyüm de halal haramdan çürüyüm, her kim ödünden çürüyüm ders alsın ha. وأما الذي ذهب في طلب بعيره فاحتملته الريح فترحت بجبل طيب. O bir düýesini tapmana gidenine yel